Esselamu aleyküm, hormatly dinleyijilerim we klassdaşlarym. Klassdaşlaryma başlap ýatlama gyzykly goşgy ýazyň, aýdyp bereň. Mekteplik döwri ýatlasym geldi. Birisi owadyn, birisi maýsa. Gülaýym ýaz Jamal ikinji ýerli, Däwiljan äşedir üçinji ýerli. Mehridir Nur Sultan dördüncü yerli. Kıyızların hemmesem yerlikli yerli. Birinin ömrü kıyışka kesilli. Däwiljan kıyızlardan yumşağı belli. Rahman hem Ýazgylyç birinci yerli. Sehet Cuma Murat ikinci yerli. İki dost Tanrı uly Berdimurat, Berdijan dostuna Gynanjyň uly. Azatlygy erkinligi saýlany, Didar hem Bayram Muhammed galany. Bu dünýäde şad hurram ýaşaly, her kişe göwüne şadlyk saýaly. Akmurat oturdy bir özi ýyza, mergen hem isgenler üçinji ýyza. Bu ýyllar ýatlama galar şahyrda, şahyryň adyny garsyn tarihde. Çağalyk döwürde başlanan durmuş, tanışlyk ýol açar täze bir guruluş. Mekteplik döwürde aýlanar durmuş, şol döwür her kişi şadyan bolmuş. Ol döwür mugallim dinledik elin, käteler şarpygyn iýdigem elin. Her sapak öwrenmek ýeňillen bolýan, şonda da ýaýdanman gatnadyk elin. Şekilas bolupdy esas ornumyz. Şol döwür başlanlar durmuş ýolumyz. Her zada işlewdir açar ýolumyz. Dilegim jan taglyk ömür ýolumyz. Ýa-da dinleýänler sag bolun. Klassdaşlaryma da dinlemegi we de şadyan bolmagy arzu edýär.